Türkmen iline, Türkmen halkına ýalkynly salam. Bugün gurrundaşlygy biz Azat Haýytbaýewy we Akmurat doganymyzy çağırdyk. Azat Haýytbaýew özüňiz hakda aýtsaňyz. Men Türkmenistan çäğindeki resmi taýdan resmi taýdan tarapyndan ýazga almadyk. Demokratik Liberal Partiýanyň ýolbaşçysy Şuat Bozkulukdaky. Özüm hakynda şeýrat diýip gurrun etsem. Akmurat dagy, siz özüňiz hakda aýtsaňyz. Men Rossiya Federasiýasynda ýaşaýan aktivist Akmurat Harwy Teatryň döwrüne milli goşun nähil dağıtyldy? Haýsyňyz jogap berjek diýseňiz birinçi başlaýberin. Azat başlaýar birinçi. Sağcalın beren sözüne otuňyza Türkmenistanyň milli goşuny şu menin pikirimçe Niyaz Bilkatlaýyn. Şu 90'ın başlarında biz Türkmenistan garaşsız bolandan sonra bir alternatif güç olmasın ve Türkmenistan'ın hükümetinden ve devletinden şol diktatörü ya olmasa kultleşinisti dörep başlayan sistemi bir konkurensiya bir güç olmasın deyip Niyaz'ın özü başlattı. Ve şunun yakın eğindeşleri edip başladı deyip düşünen. Bu mesele bilen sadece bilen inventar milli goşunyň inventaryny ýogat başlanaklar. Bular Gara bazarda satmana başladylar, auksiona çykaryp, misal getiren tanklary we Sowet Birliginden galan miras bolan harby uçaklary, zatlary İran döwleti ýaly. Şoňa meňdeş ýene bir 5-6 döwleti Gara bazarda satyp başladylar. Şeýdip demonizawa edip başladylar aslında mesele etseňiz. Ondan sonra ve şahsy düzümün arasında, şahsy düzüm diýende şu taýda çağrışyňça harby gulukçylaryň arasında Bilkatlaýyn bir titulny natsy, bir döredörlük, zadedelik diýip demoralizasiýa dörüp başladylar. Bu milletparastçylyk we şeýde azalyk dörüp başladylar. Bulam sadece Niyaz'ın bir gowuna gelýärdi. Benim düşünýände bir güýçli bir ve aýtjak bolýanym hünärmelli serkerdeler ya bilen olsanız Sowet Birligi dağından sonra etnik azınlıklaryň serkerdelerim bardy. O taýda Tatar milleti olan ya Ermeni milleti olan ya misal getiren Rus milleti olan şulary astyýbaş bu aýtjak bolan wezipelerinden çäklendirip başladyny sadece titulny natsy döretjek bolup bu taýda goşunyň hünär taýynyň bir wezipesi yerine yetmedik adamları iňbäsi şu starşina harbatly nämeleri leytenant zwanya bilen çykaryp şeýdip aslında seretseň bir ruhu taýdan akly yerinde bolmadyk adamlarym korrupsiýa döredip şulary serkerdelik işlerini alyp başladylar. İň esasam agzalyk meselesinde şu diňe harby bölümiň serkerdesi misal üçin bir belli bir welaýetden ýazyň eňdeşiniň ýakyn hosar olsa şu harby bölüme hemme serkerdeler şu bir welaýetden ýa misal getiren şu bir yerden alınıp başlandy aýtjak bolam. Şeýdip dağıma başlady. Mümkin olsa Akmurat ağa sen goşup bilersiňiz aýtjak bolam. Doğru sen Azat gören doğru aýtdyň. Azatlar barada men 93-nji ýyldan 98-nji ýyl diňeş men şu Türkmenistan hem Türkiýede oldum hem Türkiýeden 94-95-de geldim awşan. Şol wagtlarda şol Sowet Soýuzy yıkılandan soň 97-nji ýylda Sowet Soýuzy ýykyldy. 93-nji ýylda men okuwp oturdum Orsiýetde ýokary okuwy harby okuwp oturdum. Ondan soň Goşguda işledim. Goşguda soň Türkiýede akademiýada soň bir Aşgabatda işledim. 98-de diňeş 98-de diňeş. Şol döwürlerde sen aýtyp geçişiň ýaly T-72 tanklary awat ýörep ýön T-72 tanklary Irana bir näçe onlar şu tanklary Irana demir ýörýän tank geldi. Şu demir diýip satdylar şonu.
İran'a sattılar. Şu sonra birimizde ne için sattığımız ol yürep bilen tanklar o. Şöyle ulaklar ve karbupsu oldu. Şonda köp teknikalar İran'a satıldı. Onu biz gözümden gördük. Hava son. Ondan sonra şol Niyazi dövründe yürüyte şol näme harbi koşunun içinde yürüyte korku duygusunu dörettiler. Harbi bölümlerde. Hı hı. Yani ekli afsirleri hem eserleri köre kör boyun ettirmek için bu oyunu ulanıyorlar. Şol afsirler şol dövrde näçe yüzlerce kadro afsirleri yürüyte şolary tapdawlat edip iş yerlerinde badak atıp şolary oyunun içinde hemesini dağıttılar. Şu güçlü afsirlerin baryny dağıttılar. Olan niyetinden için dağıttılar. Sezinde kadro afsir her wagtdan özüne ara salıp barýar hem adamlar izine düşýär. Hawa soň şol edilip duran zatlary gowy aňşynjy etýär. Hawa şoň üçin öz pikirini aýdan wagtynda военный strategiýa barada ýokary missiýasy baran wagtynda şol olan göýünden turman şolary ýürüte saparmat ýazyp şolary men bekenden usulen şol afsirler ýok etdi hemmesini. Käbir bastılar, käbir özleri açyk aýtdylar. Bizim şunda aýtdyk hawa. Şuňa Siz şu an İran devletini şol äli ýörep ýören reglament tarapyndan bir awat olan tankları İran devletini edil zır zıbır ýaly misal getiren metalolom diýilýär-de ýa başgaçasyna aýlandy. Metalolom hukmunda İran devletine satdy diýdiňiz. hawa Diňe Diňe tanklar öýerde başga tehnikalarym bardy öýerde raketalaryň bardy öýerde BTR'laryň bardy hawa soň köp goýan tehnikalar şo metalolom ýalyp gitdi ýa şonu biziň bilişimize görä şo tehnikalar İrana baranda şolary modernizasiýa edip İranlar häzir şunu ulan görmüşler-de şol häzir nuşmuş başyňa hawa. Biz ola bağlap bilme ýagdaýymyz ýok, ýöne ýa-da o şeýle bir eşitdik. Akmurada men şutaýdan bir belli edeýin de mümkin olsa. Bilýän bolsaňyz Türkmenistanyň çäginde bir 17 sany R-17 Elbrus näme strategik raketalar bardy. Hatda iň bärsi köpçülik bilen gyryş ýarany götürüp bilen nositel ýalmysy ýaderny bomba, baygalovka, malachисленный şo raketany götürüp bilen установкалар bardy. OTRK diýilýär-de, operativno-taktiskaya raketa. Şol OTRK'lary şol İran döwletine satan döwrü bütün dünýä tarapyndan İran'a şu wagtda bir ýarag satmak hakynda embargosy bardy. Bilýän bolsaňyz, gysytlama diýilýär-de türkmençesine aýdanda. Näme üçin ende İran 88-nji ýylaça İran uruşu bolanda iki döwletem ýarag satmaga gadagyn edilendi. Ýadyňyza düşen bolsa bolja. Şol wagt näme üçin berdi aýtjak bolan Niyazov näme bir slatiýa edip ýa bolmasa näme zat edip şu raketalary satdy. Şo taýda ýene aýdyşyňyz ýaly metalolom hukmunda satdymy bu ustanowkalary, OTRK'lary. Ýa bolmasa aýdyşym ýaly bir başga bir tema ýa bir gizlilikde satdymy bilýän bolsaňyz. Näme üçin ende inventarimizde häzir edil şu wagt 10 sany gözükýär. Bu içerikki gelen Gorunluk Ministerlikdeki çeşmelerinin aýtmagyna göre ýöne bularym reglament esasında bir hiçli texniski bir näme bir awdyrlyş işi geçirmediği üçin gurat dälmişdi aýtjak bolan, awat dälmişdi. Siz şu mesele hakynda biraz goýsam bilginiz barmy mümkin bolsa? Şu raketalar näle İran döwletine satylanyny hakynda? Ýadyňyza düşen bolsa şu ýollar korrupsiýa
yaman üstü şovat korrupsiya. Şovatlar şu İran arasındaki men %100% men onu doğru aytып biljetler. Ýöne men pikirimçe şol raketa hemme waýany teknikalar şolan bary metallam hökümde satyldy. Ýöne aslında ol İran bilen arasynda gurulma boldy. Nädip bir näme şol näme oňgyren aldylar. Nädip şol bu odatlar bardy bizde maglumat ýok. Ýöne şol hemmesi awat teknikalar baram şol wagtda metallam hökümde satylşy. Ony %100 hemme adam bilýär. Hawa şol raketa satan adamyň özlerem bilýär şunu. Ýolsa şol özlerem raketçi gowa. Özleri kadrowasy gowa. Käbir özüniň pikirini aýdan wagtynda olan özlerden 1 ýyl 2 ýyl içinde hemmesini işden boşaltdylar hawa. Ya olar çık qaytmaly boldular, ya şu ýerde hawa insan oturup, näme diýse insan oturup gezmeli boldular şolan bara. Kim sesini çıkarsa, edip patsawa hem ýerlerde hawa şeýdip bunu hem taraplayın polis näme işler, men bir işler bilen böyle bilesek, Osman adil bir adil var da näme o boyun çatlar içinde. Ýüride hawla ýygyň seredip kim näme etdi, hawa şolan üstü bilen şol afiseriň baryny işden çıkardylar ya bastılar baryny. Ýöne şo iminne metal bir satylşy örkeden baran metal bir satyldy. Şo maglumat bar bizde. Biz onda esasen T-72A tanklarda gulu etdiňizmi ýa T-72 Ural tanklarında gulu etdiňizmi? Mümkin olsa şu hakyndan bir gurulma berseňiz. Men 72A, 72 şöyle başka modifikasiyalar bardy. Ýöne olar hemmeden bir tank ýöne hiçlik 73-nji ýylda o tanklar şu Türkmenistanda tanklaryň bary 73-nji ýylda Belarusya'dan bäri geçirilen tanklar eken. Mesela şu nämede şol tankly polkda şol baran dokumentasiýa okan wagtynda 73-nji ýylda Belarusya'dan getirdiler. Ondan sonra odalamasa hemme tankların baryny enze goýupdy. Özüm bilen enze. Şu tankları enze taýýarlap, aýdyp şol boks hatta hawa konserwasiýa goýupdylar. Konserwasiýa näme? Ol bir 5 ýyldyr ýa bir 6 ýyldyr ýa soň ýine ol täzeden dograma, ony dogran bilýän adam ýok. Konserwasiýa çekosaň ona ýürüte spesialistleri gerek bolar hawa. Mesela şu tankda mesela her türlü şeyleri var. Mesela patribitre elektrikçisi var da, nämeleri, elektromotorları var içinde. İçinde rezinowy izdiýeler var. Olan hemmesinin özüniň Detayları var. Rezin detayları 2 ýyla gurya bilýän men o. Yo 6 ýyl şu izledi duran wagtynda rezinowy izdiýelen baram 6 ýyldan soň şonu hemmesini 100% hemmesini çalışmaly bolýar. Belki şunu yanak yağların çalışmalı oluyor. Şu näme hemmesi zatlı çalışmalı oluyor. O atır edilmedik sonunda biz mesela şu uçuşine o şu näme harbi Türkmeniş geçimizde o ştatny istiribadi var şunda. Mesela şunda özümüz şu hemmatı boynumuza alıp hiç sat yok barlamana, at katına kat barlamana zat yok. Şu öz işlemeyen konteyner avtomat zarejani işlanok. Köp zatlar saklı işlanok. Şu tankların onları Türkmen dilinde öğrenip, şuları attırıp kovu bakalar aldırdık da. Şu öz ellerin şunu işlemeyen avtomat zarejani elleri atıp şunu biz geçirdik. Kadro asırı biz uçuyene geçirdik. Bayıvoy uçuyene. Son için şol tanklar olary şu wagtdan modernizasiýa etse bolýardy. 94, 95, 2000 ýyly etmediler. Şol duran tanklar dur. O soňandan sizde maglumat bar. 72 tanklary modernizasiýa nämeden aldylar? O Ukrainada aldylar. Ýadan şoňda. Doğru. 2000-nji ýylyň başlarında Ukraina'dan 30 sany neft qarzynyň ornu 30 sany T-72 AGM, UGM modernizasiýaly tanklar alındı. Olam
hakikaten eýýämiz Ýewropa standartlaryna göre we hatta İsrail'in bu praktически giýje görülüş näme huýuply tanklary satyn alındy. Doğrudanım ýöne bu esasen şu Tejen polkunda var bilişim boyunca we KK polkunda var. Şu ahaldan hiç yere çıkaranap iň bärisi şu bilýän bolsaňyz häzirki bu haramzady diktatoryň döwründe esasen Berdimuhammedowyň döwründe diňe paratlardan geçýändir. Şeydip näme diýerler. Ýöne belki tanklary doğrudan biz hakikaten şol İsrail döwleti ýa Amerikanyň ösün döwletleriniň tehnologiýasy esasında şu tanklary 73-nji ýylda 72-nji ýylda döredilen olsa şular modernizasiýa edip bilerdik. Ýa iň bärsi Fransuz kompaniýasy, İtalyan kompaniýasyny mysal üçin Arap döwletlerindeki T-72'leri olar birazcık hatta bizim tanklara göre näme birazcık branyasy diýil ýa-da şu esasy näme zırı birazcık näme slabı bolan tanklary moderniziert edip häzirki zamanyň standartlaryna getirdiler. Mysal üçin ozolky Çekoslovakiýadan Serbiýa barşyň Polşada tanklar var şu T-72 A-lary T-72 M diýip geçýärdi o taýry modernizasiýasy. Şolar Adat men senin aydınlagy düşündüm men. Hawa soň men sana şu açık atanda koşup aýtyp berýän sana şu modernizasiýa barada tanklary. Säzinde men 94-95-nji ýylda Türkiýede okamakda şöyle Türkiýede şu belki köne Amerikan tankları vardı. Biz şuna baramızda şunu okuduk, gördük o var. Onun yanına seninle gitmiştik. M40, M45, M60'ın vardı. Yine şunda men geň aldyran da men geň aldyran da şunda şu wagtym şu näme mesela şu gündüz şol T-72 tankı şol belki M40'ın karşısına çıksa olan näme şansy 50-50 bolar. Täzinde ol ekipajan bagly bolar da. Ýöne akşam giýje. Ol M45A tanklary 10 kilometr o tanklary ýanyna goýuyor. Täzinde şu wagtym türkler şu tankly özleri modernizasiýa edip şol näme termalny periskop koyup şu näme navideniýa pushky. Şol 10 kilometrden gökýär şu wagtym. Biz döňýäňde ýok, biz aktivni passivni giýje 700 metr 1 kilometrden gökýär şu wagtym giýje. Şonda hayran altym şu köne tanklaryň modernize edildi. O şu tanklaryň häzirem ulanypdylar. Şu tanky ýaman goýulanýar. Täzinde giýje goýuyor. Soňmasa Türklerin bir dadını oturdum men şol tanklary edi tanklar primoy navodka diýip aýtýar ulanýar. Soňmasa telewizion garşysyna hem şu tankly edi artilleriýa ýany edip ulanýar eken. Şunda raşot bolan geň aldym özüme şol tankly edi pushka aýdyp galdyryp saýdyp atýardyk şu näme artilleriýadan. Olan два в одном tankly hem top ýany ulanýar hem tank ýany ulanýar. Şoň üçin 70-nji ýylda gelen tanklary ýaman goýulyp ony modernizasiýa bolýar şu wagtlaram. Häzir şu orsetde bir zawodda, Ural vagon zawod da orsetde. Soňmasa şu näme Omsk diýen Sibiriýede Omsk diýen nämede şurada tank zawodda şurada şu tanklary eltip berden şurada şu tanklary uruwny T-90 mesela 70-nji ýylyň tanklary mesela 750 lошадей bolsa, näme at güýji bolsa, häzir şu T-70'ga 1,5 ming at güýji goýup bilýär. Hem şoň пересем zatylaryň современный goýup bilýär, ol täze bir tank bolýar. Ony modernizasiýa et, mesela şu bizim Türkmenistan'da şu remontny восстановительный bir zawodlama bolsa, şonu kapital remont eder. Şu spesialistler biz okap gelseler mesela Orsetde, Amerikada okap geler, Fransada. Soň şu dünýä boýunça analiz edip hemme tehnikalar analiz edip, haýsy tehnika näme şol mesela keve diýip bir näme bar, nämede Южно-Koreyski tanklar, ýaman gowy tanklary bar. Soň
Merkava 4 var, onların yana koyta şol tanklardan hem oňatlatlaryny alıp şol näme? Mesele problemi yok. Şunu koysa 70'ke koysa olur addelne. 70'ke de olur bir başga bir ýokary bir 3 yarım ya 3 plus ya 4'ü de şonu kaldırsa bolýany. Ýöne şunu etmek üçin bir gowy näme gerek bolýar. Bizde bir Sukoput Novayskan kaldırýan bizde bir öz generallarymyz gerek. Ol generallarymyň bizde ýok sädinde şol Sabarmat niýaza dörünün şol armiýany çökürdiler. Şo meni basyp almasyn. Armiýa güçlü bolmasyn. Güçlü ılımly bilimli adam bolmasyn. Sädinde näme üçin bizde Wayen Akademiýa? Wayen Akademiýa näme öğretýär? Wayen Akademiýa sedir uwa. Mesela Wayen Akademiýa finansawy tarapdan, ekonomik tarapdan, geopolitika hawa, teknik tarapdan hawa, her tarafa sädinde ýokary bilim biri, ýokary harby bilim berýär akademiýa. Ol akademiýa häzir Kyrgyzstanda, Özbekistanda, Azerbaýjanda, belki post-sowetski prostozy hemme ýerde bar. Ýene Türkmenistanda ýok. Sädinde ılımly bilim adamy waýenlerde gerekde, sädinde waýende bilimli ılımly adam bolsa, oňa sen näme etdiň ol diýip aýtjak, dogrymy? Sädinde şol öz götünden korkup şol sabarmat niýazy gördün şol waýenleri çökürüp korkuzyp şolary men garşyma çykmasyn diýip eten oýlaryň. Türkmenistanda hemme wazmonuşdy bar armany skoput ne diýär, şu gary şu nämäni harwyny kaldırmak üçin näme problemi ýok, absolut. Birazcık hakikaten birazcık irataydypsyňyz ýurtdan. Türkmenistanyň şu esasy действительно hünerini bilen hünermenleri yok ettiler. Ya olmasa profesyonel personalı yok ettiler de 2011 yılda Berdimuhamedov, diktatör Berdimuhamedov tarafından Wayen Akademi dördüldü. Yani o Wayen Akademi aslında seyretsen hiç bir для улучшения квалификации ya olmasa hüner derecesini yukarılandırmak için hiç iş alıp barana Deň gowy ýallaklayan generallary mysal üçin iň bärsi Berdiýew diýip bir polkovnik Berdiýew diýip bir goranmak ministri boldy. Mehmet ýelde aýelde näme goranmak ministrliginden aýrlandan sonra bilýän bolsaňyz pensiýa urutdy, Russiýada urutdy. Şol durmuşy boýunça Aşgabat Telekomda işledi Berdiýew. Şo ýaýlym Berdiýew bar ya. Ve Türkmenistan'ın milli howpsuzlygynda ZIP aparatlary önce zasekreçin aparatını bölümde işledi. Onun zvanyası maksimum kapitan zvanyasyna yetendir belki serkerde hukmunda. Ýöne hiç ele bu adamı bir günde polkovnik vazifesine belirlep ondan sonra goranmak ministri, ondan sonra da milli howpsuzlyk ministri belirlemeni paýdyjy aýdyşmy alym. Hünermen adamları vazife belirlemek değil. Hakikaten hünerini bilen adamları. Bu kim Berdimuhamedov ýallaksırayan olsa ya misal getiren Niýazow ýallaksırayan adamları hökümete getirdi. Iň bärsi general goşun generaly Mehmet geldi aýerden tanaýaňyzda o Sukoputny goşunyň serkerde başlasam bolu işledi. Zade bolu işledi. Misal üçin şu bilen olsaňyz Russiýa Federatsiýasynyň Sankt-Peterburg şäherinde wayenny hirurgiýany oturdy da, harby hirurgiýany. O Lukman, Naçmet diýildi, goşun dilinde aýlanda. Şonu goranmak ministri vazifesine çegetirdi. Mehmet geldi aýel döwründe şu goranmak ministrine gelendem şolam dağıtıp başladı. Iň bärsi mysal üçin bu bilen olsaňyz Türkmenistanyň çäýinde şol истребительный войска diýilýärdi. Şol истребительный войска 24 sany MiG-29A ve UB näme modernizasiýasy var. Şu Niýazow haýyş edip Niýazow döwründe Ukraina modernizirdi. Şu Ukrainanyň karzy bardy Türkmenistanyň öňünde gaz esasında ve neft esasında. Şolary Ukraina bir предложение berdi. İsrailska kompaniýa bilen şu İsrail döwleti bilen şu samolyotları şu gije näme aýtjak bolýan urşa taýin bolsun, zady taýin bolsun diýip bir näme modernizasiýa MU-1 diýýärdi. Şu Su-29 MU-1. Şolary modernizirdi etdiğinde näme bu
Mehmet geldi aldı. Yok ya şunu bize gerek değil. Biz sadece bir iki tane kalçuğu stansasını satın alsak yeter zaten. Şondan geçirdiren. Bu tayda men açacak olan esası Mehmet geldi ayıldı. Ne şunu şeyler etti. Indi aytmaklarına göre Ukrayna bu adama şu koronmak ministri doğrunda birazcık pul teklif ediptirler. Peşkeş pulu. Şuna bu niyazım ondan niyazı ırıp yok deydiriptir de aytacak ol yani. Şu tayda indi kaçan koşun dağıtıp başladı ve korku meselesini kaçan getirirler deyip de şu milli koşuna. Yine bilen olsanız Niyaz bilen Berdimuhamedov ahzalılık öğretti milletin arasında. Şu bizim milletimizin arasında, Türkmenistan'ın arasında. Şol ahzalılık bilen şu Türkmenistan'ın çayındaki hazırki milli koşunda bilen olsanız bir ingbet bağçılık zat vardır, Cidavşina vardır. Ya mevsim ululuk değil ya da çok ölerim. Yıl ululuğu Türkmencesine aydanda. Şol 6 ay öngülen yaş o eskeri özünden 6 ay ulu esker yençe urya zadette mahipet ya doğru değil mi? Hatta aradan çıkanları köptey başka bir velayetten harbi ulu çağırılan için in esas şunu yalı evet çok böyle. Siz doğru şu Cidavşina meselesi vardı mı? Şu sadece serkerlerin arasında değil. Şu çağırış önce harbi ulukçuların içinden vardı mı şeyle bir mesele? Yani sen şu atları azat doğru ait geçtin. O külçevoy slovo diyor da şu ayrılacaklardan açar ne sen bana ayttın da. Mesela bu da ait birin var. Şu 90. yıllarda şu Saparmurat'ın yazı vaktinde şu Didavşin'i hem şahslarda Didavşina vardı. Didavşina. Adamlar şunun üstünde ne şunun üstünde ne adam ne yaş olduğunu ülküttü. Ne şu Didavşina'nın üstünde ne adamı yok. Yine bilimsizlikten, ılımsızlıktan ne sanak yaş olmamız ülküttü. Seyahatinde bu bir harbi bölüm diye bir maşgala yanak var. Öyle bir soldatlar onların bir adam, onların bir eğitim, onlara edil öz çağın yanak bulup öz şu öz edermen, şu özün edermeni mesela bizi öğrettiler ne çıllap o ne dep ne etmeli. Şol biz mesela olgamakta biz yetse ene sağa näme diýip görüşden biri ýyksa bir kapkala goýsa adam o bir aýlap sağa mana ine al ot gibi şey diýerdik hava. Olar şolar sallatlar öz askerlerinin görüp seredip ne hereketlerini onları görelde alıp şey dip olar näme etmeli bir ýyl içinde öwrenmeli şolardan görelde almaly hava. Güýçli, ılımly, bilimli hava hem tarapdan afser diýen adam hem tarapdan bolmaly. Wysha obrazowaniya so hem tarapdan bilmeli. Medisina ordan bilmeli, mesela harby ordan bilmeli. Hava, belki baýo iskusda olardan bilmeli hava. Onun için ol öz salatlaran öz ýa çekmeli özüne hava. Ýöne şol wagtlar şu nirde haýsy çagda kadro afser bar bolsa, şol ýerde Didavşina pesti, Didavşina paşty işte ýokdy. Ýöne Звезда pat boldy. Şo nämäni? Şol 95-nji ýyllarda şol Звезда pat boldy. Bir görseň leytenant, bir görseň kapitan. O nidalama bu näde bolsun? Kapitan bolýar. Pul berýär, zwanya satyn alýar. Pul berýär, dozun satyn alýar. O dozun sam oňaryp bilen ýene özden basylyp gitýär. Täzinde tehnikany bilen ok, soldatlary öğretip bilen ok. Uçuýana çykan wagtynda baýawa ýara bilen näme uçuýana geçen wagtynda soldatlary öğretip bilen soň ýa granatly partlaýar, ýa maşa oky 14 405 mm öýdi, 14 5 mm'lik mesela peketa näme bar mesela tankowy aviasyon pushka bar da, dişikawa şoň nämesi wzrnoy şoň nämesi o oklary. Şonu oturup olamaz bilmän. Şol näme o deken şolat diýip şoň şonu nas kadip çekip şonu najdak bilen
Nazdak birinci nämetip arasalaşanda yarıp näçe olam ýok boldy şu nämetler. Fikredem ýok boldy, aşgatam ýok boldy. Täzede bilimsizlikden, ulumsuzlukdan ýok boldy. Şurada şu ýollarda mesela prezident ol waýenni däl. Waýenne wapşe oglap atmady. Ol gerek däl ha. Diňe polisiýa, tutukatçylar, diňe mende, kende, diňe ýallaklar aýtyp geçişini şoň üstüne näçe adamy jany vefat etdiler. Käbiri öz naklary. Olara bu näkazalar? Seni şonda şu sistema köp adamlary öz näme goýdy? Ýetim goýdy, köp çağlar ýetim goýdy. Köp adamlar ýogaldy. Şu korrupsiýa, şu wagt ýaman ösüpdi korrupsiýa. Şurada oňustakyn ýene narkomaniýa. Mesela general leytenant, mesela şu çasyn şu wagt bagly häzir aýtsam, aýtyp geçsem öle adnam aýtyp geçsek öle şu adamyň general mayor Agaliýew, Batyr Agaliýew diýip bir general leytenant öz generallyk nämesi atasy hawa bir wagtlar näme bolupdyr diýip şu bir znatny beýlerden bolan şoň üçin şol öz zwaniýasyny adyny satyn alyp Goşgoda diviziyada näme komandir diviziýa bolup soň ýene Bikrewa diviziyada komandir bolup general leytenant ýetdi hiç harby ordan hiç satlanmapdy. Şol ýerde men soldatlarym generallardan gobul ýady. O general şol soldat ýany bilmejek o general bar bunun. Bilemok işte kartan bilmese, koordinatlary bilmese, ýer tutup bilmese, şundan süpük adamlary komandir edip koýarlar. Ödem tim bolyp tutun narkoman, ödem narkotikin targowy. Ödem de köp olanlary nämede köp ýaş komandir polklary şu näme garynyşa ýetirdi hawa şu atary. Niýa diýer ýa-da şoňda 1 gram bilen tutmaly däl, 1 gram bilen hesap etmeli däl diýip bir ýa-da şoň şoňda bady. Degmenler diýip niçe 1 gram hawa basmaly däl. Ýene bir ondan sonra ura gitdi. Sen bize narkotik etsen de sen bizim bilen. Sen sportsmen, normal adam, normal boýowy officer olara gerek däl olar. Şundan